Vatanından jıda düşen bir adam ayrılığa yana kul bolup diyenmişin öz ilime barsam men radimen yaşamağa kul bolup yurdunu düşmanlar eýlen adam hasret çekip gara bagry gan bolup diyenmişin bidatlar göründen gitsem bolmaýamy sergezan bolup Guran bolsa bir daragtyň göwresi unutmagyn uzak yaşamaz kökem şol daragytdyr watan bilen azatlyk biri ýok ýerine ýokdur beýlekem diýe mehribanlar bagyt näme? Pul gel berk. Bagyt görüşüň miwesidir. Gelir awray at bolup ol. Ýöne görnýär her kimi durly zat bolup ol. Ýaşygida görnýär bagyt halap ýören gyýdy bolup. Görnýär ol adaşana bir ötögçüň ak çägede galan aýagy gyýdy bolup. Perzentler üçin perzent. Ne hoşlar üçin emdir ol. Madama bardada yetmändir on pul ýaly kimdir ol ýaşahyr. Onu näme ajaýyp aýdymdyr saatlar bilen. Elbetde konsertimiz dowam edýär. Mehribanlar dinlemeli, diýinç almaly, lezzet almaly. Göwüllere joşurur. Ýary duşurur, merekeni üýşürür. Elbetde kim? Ursym Halif aýdym aýdanna dinleň, diýinç alan, lezzet alan.